Gözü bilen gören adamlaň beren gürrüňlerini esaslanýan İsa'ň durmuşy baradaky bu tarih Mattanyň, Markusyň, Lukanyň we Yahyanyň hoş habarlaryny ýazylypdyr. Gürrüň İsa'ň ýzyna eýeren Magdalany Meryemiň adyndan alınıp barylýar. Oň beren gürrüňi 2000 ýyl gowrak mundan ozal ýaşap geçen adamyň durmuş taryhyny ör boýuna galdyrýar. İsa'ň keşfini aktyor canlandyrýar. Muňýaly roly ýekeje aktyor munasip bolmasa da, bu zatlar biziň düşünüp hem İsa'dan öwrenip bilmegimiz üçin edildi. Sene. Rep her akşam bize ne hili gözelligi soğuk berýär. Onun bize, maňa, saňa bolan söýgüsi ne hili beýik. Bar zady yaradan Hudaýmy? Oň meniň bilen işi ýoklu. Men oň üçin kim? Belki günäsiz aýal bolan bolsam, Hudaý meni gowy görür. Ýöne men günäsiz däldir. Revka, onun 3 ýyllap taglimat beren wagtyny senem bolan bolsadyň, İsa talimatan berdimi? Safira, Meryem bize o hakda gurrun versene. Hova bize ol barada gurrun versene. bolýa, gurrun bererin. İçeri girelim. Onu biz ilki başından başlaýar. İtaatın hoş geldin. Yok yok. İsa'nın tarihini düşünmek için en başından başlamalı. Yazgı şeyle diye. İlki başta Hudaý yeri, ähli ösümlikleri, hayvanları, kuşları, deniz balıklarını yarattı. Topraktan adam ýasady. Ol onun içine ýaşaýyş demini üfledi. Ol onu adam diýip atlanyrdy. Hudaý adamyň eke bolmagy gowy däl. Oňa kömekçi de ýaradalyň diýdi. Hudaý adamyň gapyrgasyny alyp, ondan aýal ýasady. Aýal oňa baş bolmady ýaly. Hudaý adamyň kellesinden, adam onu depgilemedi ýaly. Aýagyndan bir bölejek almady-da, onuň bilen deň derejede. Onuň gowrak astynda bolary ýaly, onuň aýaly söýeri ýaly, gapyrgasyndan aldy. Söýgü Hudaý öz keşfini şöhlendirip, özü bilen tazlaşykda ýaşamaklary üçin erkek bilen aýaly yaradypdyr. Ol olary öz yaradan zatlarynyň üstünden yktyar beripdir. Adam ata bile Howany, Hudaýyň ýanyny, eri matly ajaýyp bagda ýaşapdyrlar. Bagda Hudaý olur bilen gatnaşykda bolupdyr. Ol ýerde ne jepa, ne dolum, ne de ölüm bolupdyr. Şonu Hudaý oňa, adam, hem magaçlaryň müýwesinden iýip bilersiň, ýöne, ýaxşylyk we ýamanlygy bilme agajynyň müýwesini iýmäň, gulak asmasaňyz ölersiňiz, diýdi. Günleriň birinde şeytan Howanyny alady. Ol müýwäni ýolup aldy, onu da işledi. Adam sana da dağıtıp görmek için berdi.
Atam atadır howenäniň gelşikli diýen etmedligi, erim bagynnaky, öz aralaryndaky, adamlar we Hudaý bilen aralaryndaky fazlaşga bozdy. Hudaý ýeri näletledi. Erkek adam agyr rahmet etse war edildi. Ayal bolsa ejir çekip çağı dogurmaly, adam sana boyun bolmaly boldy. Hudaý şeýle hem ayalyň tohumyndan ýylanyň kelletini mınjyratjak birine dünýä iňlerjekdigine söz berdi. Hudaýyň fazlaşygy we yaradan taatlaryň şöhratyny dikeltmek islenligi mukaddes kitapda aýdylýar. Hudaýyň maksadynyň bir bölegi Awraym açylypdyr. Awraym Hudaýa jany teni bilen ananypdyr. Hudaý Awrayma hem ol arkaly ähli halklara ak fata berjekdigini wada beripdir. Hudaý onu kenardaky çägeler, asmannaky ýyllarlar kimin santa sajaklar nesil bermegi wada etdi. Awraym Hudaýa anany. Hudaý hem onu öz gurulukçysy etdi we oňa Hudaýyň dosty diýen ady berdi. Günleriň birinde Hudaý Awraymy synap görmekçi bolup, oňa öz ogluny gurban getirmekligi buyurdy. Awraym şol olsa santa sajaksyz nesilleriň ähli halklara veriljek ak patalaryň bolmajagyny bilýärdi. Ýöne şonda da Hudaýa ananly we oňa tawin boldy. Hudaý, Awraym, indi men sen wefalygyny bilýän, sen hatda söýgüli ogluňy da gaýgyrmadyň, diýdi. Awraym şahalaryň içinde duran gudyny gördü. Ol onu alyp oglunyň ýerine Hudaýa gurbanlyk berdi. Hut şu gurbanlyk hem Hudaýyň geljeki maksadyny öňünden görkezdi. Hudaýyň maksady näletdi derbi dagyn edip, adamlar bilen Hudaýyň arasyndaky gatnaşyklary dikeltmekdi. Mukaddes ýazygy dünýäniň günäleri üçin kämil gurbanlyk boljak biriniň geljekdigi hakda gurrun berýär. Peygamberler onu Mesih diýip atlanyrýarlar. Ol biziň halatgärimiz, Peygamberimiz hem padşamyz bolmaklygy mesih edilipdi. İşaýy Mesihiň gelişini suratlanyrýar. Hudaýyň Mesihi garyplara hoş habar getirir, dertlilere şifa berir, ýetirleri azatlyga çykarar we Hudaýyň halat bolma wagtynyň gelenligini oglan eder. Yıllar geçip yer yüzüne İsa adlı mugallim peýda boldy. Ol şeytany ýeňip, bu dünýä nur getirmeli bolan kişi medike. Ol Hudaýdan gorkýanlary, utunç içinde ýaşaýanlary, öz ejizligini duýýanlaryny halat etjek, wada berilen Mesih medike. Nasra şäherine çağalykdan Yusuf atly ýigit bilen adagly bolan bir gyz ýaşaýardy. Onuň ady Meryemdi. Rep sen bilenler, ol sana at pata berdi. Gorkma Meryem, sen Hudaýdan merhemet tapdyň. Sen göwreli bolup bir ogul dogurarsyň. Onuň adyna İsa dakarsyň. Men durmuşa çykmadyk gyz ahyry. Bu nädip beýle bolup bilýär? Mukaddes ruh inerdi, seni Hudaýyň güýji gurşap alar.
senin göwräňde götürjek çağaňa Hudaýyň ogly diýler. Senin garynnaşyň bolan önürgesiz Elizavetam çağa doğurar. Ol häzir 6 aýlyk göwreli. Hudaýyň başarmajagy işi ýokdur. Men Rebbin gyrnagy. Goý hemme zat oň aýdysy ýaly bolsun. Meryem Elizaveti görmäge gitdi. Elizavet, Meryem? Kıydım Meryem. hakykatdanam. Sen ayarların arasında en bağıtlısısın. Sen çağağın bağıtlıdır. Mun ýaly bağıtmağa näme üçin berildi? Rabbimin ejesi men ýanyma geleydi. Sen sesini eşden wadymy? Göwrämnäki çağa şatlykdan ýaňa gymylla berdi. Men Hudaýyma alkyşaýdýan. Halasýarym Hudaýa kalbym şatlanýar. Ol maňa öz hyzmatkaryna nazaryn saldy. Hemmeler meni bagtly aýal hasaplar. Meryem Elizavetiň öýüne 3 ay mehmançylykda boldy. Meryem'in gowrelligini bilen Yusuf, onu ýaşarynlyk bilen boşatmagy ýüregine düwdi. Emma Hudaýyň bir periştesi Yusuf'un düýşüne girdi. Yusuf, Meryem'i özüňe aýallyga almakdan gorkma. Çünki onuň göwresindäki mukaddes ruhdandyr. Ol bir ogul ogurar. Sen onuň adyna İsa dakarsın. Sebäbi ol adamlary günälerinden halas eder. Şondan soň Yusuf Meryem'i aýallyga aldy. İsa Beytullahymda mal ýatagyna doguldy. Sebäbi garyndaşlarynyň otagyna Meryem bilen Yusuf'a yer tapylmany. Perişteler jem bolup, onuň dogulanyna şatlanyp, aýdym aýtdylar. Çağany sünnet etmeli wagty gelende bolsa, oňa İsa, ýagny Hudaý halas edýär diýen ady takdylar. Meryem bilen Yusuf ony ibadatxana Hudaýyň öňüne getirdiler. Ibadatxanada olara Simon peýgamber duş geldi. Bu çağa köpleriň büdüremegi we ayaga galmak üçin Hudaýyň saýlanydyr. Ol Hudaýdan gelen alamat bolar. Köpler onuň garşysyna ayaga galar. Şeýdibem olaryň pynhan pikirleriniň üst açylar. Gaýgy, ýiti gylyç deý, seniň ýüregiňe sanjalar. Bunu işlemde İsa'nın hemmeleri ýaly dälligini düşündüm. Periştene İsa'nın Hudaýyň ogly diýip atlanyrdy. Ýöne gürüň Hudaýyň aýal ulen gatnaşygy hakda däldir. Ol olary öz ýaradan zatlarynyň üstünden ygtyýar beripdir. Hudaý hemme zat edip bilýändir. Näme onyň zokmy? İsa da edilsiz we men ýaly dogulupdy. Onuň doguluşy bir keramat bolupdy. Sebäbi ol ýöni bir adam däldi.
Tov edin, çünkü Hudaýyň padşalygy ýakynlaşdy. Elizabet'in oğlu Yahya çokunurcu, Yordan derýasyna adamlary çokunuryp ýörke, Hudaý onuň üstü bile gürledi. Men size suw bilen çokunurýan. Emma menden has güýçli biri geler. Men onun çarığının bağını çenmäge de münasip däldirin. O sizi mukaddes ruh hem ot bilen çokunurar. On küreği elindedir. Ol harman yerini süpürüp buğdayı amlarına yüzürür. Taman olsa tendez otla yakar. Kuddet ruh hem gökden inen kepderi görünüşünü İsa'nın egnine gonny. Gökden gelen sesem, sen meniň söýgüli oglumsyň, men senden köp razydyrum, diýdi. İsa çokunurlandan soň wagt etmäge gitdi. İsaň berýän taglymaty oň ygtyýaryny suwut edýärdi. Bu Meryem'in oğlu dämi? Hawa şol, ýuwaşrak bolun. Rebbin ruhu maňa seňni. Çünki ol meni garyplara hoş habar wagt etmäge, esirlere azatlygy, körlere gözlerinin açıljagyny, edilenleri halas etjegini, Rebbin ajaýyp gününiň gelenini habar bermäge meshetdi. Ol gogul atlar aýdýar. Siziň eşiden şol ýazgyňyz şu wagt berjaý boldy. Yazgı berjaý boldy? Bu atlan hemmesini diňe Mesih berjaý etdiler. Nerden bileli? Oň sözleri hayran galyrýardy. Görkezýän gudratlary bolsa, anam döredýärdi. Ine şu. Yine de şolla. Bu kim? Nasralı belli mi oğlum? İsa. Salam. Salam. Nira gelýän? Ýyzyňa gaýt. Muallim, ona yakınlaşma. Ona bir elek seyretseňem murdar bolarsyň. Meryem. Nasralı İsa, sana näme gerek? Sen kimdiňi bilýäs? Sen Hudaýdan gelensiň. Rahatlanın. Jin arwahlar. Bu ayarlan çıkıp yok bolan. Ol öläýdi. Olan öldüreydi. Elinde girjek bolýarmy? Yok, mukaddes adam beyletmez. Meryem. Ibrahim'in kızı. Ol sagalaydı. O diri. Nehine guduruk. Bu kim ki? Hatta ruhlara maňa boyun bolýarlar. Bu Gudrat. Bu Gudrat. Näde beýle bolup biler?
Sağ ol. Sağ ol. Minnettar. Sağ ol. Şol günden başlar men İsa'nın ýygyna düşdüm. Oň tawşyryklaryny berja edip başladym. Men köp ýyllap utanç içinde ýaşadym. Ýöne İsa maňa at awraýymy gaýtaryp berdi. Oň güýji mennäki arwahlary kowdy. Eýjejigim. Sapfira. Dina, sen İsa'nın sözlerini eşitdiň, gudratlaryny gördüň. Hawa, ine men näme üçin oň hatyrasyny hemmedat taşladym. Muň ýalydan diňe men ýeki özüm däl. Oň ýanyna Petrus, Bartolomey, Matta, Judas Iskariot, jemy 12 şägirdi bardy. Ayallardan Susanna, Yohanna, men de emlakleri bilen İsa hem oň şägirdlerine kömek eden başga da ayallar bardy. Biziň hemmemizem Hudaý tarapyndan wada berilen metike garaşýardyk. Biz hakykatdan hem halasýary garaşýardyk. Giýim ulumy biziň üçin çekerden agyrdy. Olar biziň üçin gymmatly bolan zatlaryň hemmesini elimizden alyp, talgyt baryny ýükledi. Biziň açlygymyz hem ruhy, hem fiziki taýdanly. Biz özümizi Hudaýa tarap alyp barýan ýoly görkezjek adama garaşýardyk. Çykkansa ýagdaýly bolan görüş ýyllary bizi umytdan mahrum etdi. Şoň üçin İsa baran ýerine adamlary şol umydy gaýtaryp berýärdi. Bu kim? Bir ýaşy. Ol bir tulaýalyň ýeke çeperdenni. Ýaşygyt, tur. Aramızda bir beyt diýenler peýda bolupdy. Hudaý öz halkyny halas etmäge gelipdir. Ruhu garyplar bagtlasaňyz, çünki Hudaýyň padşahlygy sizinkidir. Häzir ajygýanlar bagtlasaňyz, çünki doýarsaňyz. Adamlar sizi ýigrenenlerine, özlerinden daşlaşdyranlaryna, insan ogly zerarly näletlänlerine siz bagtlasaňyz, şol gün begeniň we şatlanyň. Çünki göklerdäki sylaňyz uly bolar. Olaň atalary da peýgamberlere şeýle gün görkezipdiler. 16, 17, 18, 19, 20. Barim şu. Bahar şu diýdiň näme? Baylar, dat günüňizde. Çünki siz eýem almaly datlaňyzy alansaňyz. Ol bay olma islähnok. O bir kem akıl ahyryn. Häzir gülýänler dat günüňizde. Çünki möňürüp ağlarsaňyz. Sizi öp arşa çykarsalar dat günüňizde. Çünki olaň atalary da yalan peýgamberleri şeýle kabul edipdir.
Ýöne kulak asýanlara diýärin. Düşmanlygyňyzy söýün. Özüňizi ýigrenýänlere ýagşylyk edin. Özüňizi gargaýanlar, zulm edýänler üçin doga edin. Bir duluňyza ursalar, beýlekiňizem tutun. Donuňyzy alanyň köýneginizi almagyna garşylyk görkezip durmaň. Her bir dileýän adama berin. Bir zadyňy alan adamdan ýzyny bermegini soramaň. Özüňizi näme edilmegini isleýän bolsaňyz, siz hem şonu edin. Eger özüňizi söýýänleri söýýän bolsaňyz, näme syýlagyňyz bolar? Çünki günäkärler hem diňe özlerini söýýänleri söýýänler. Eger diňe özüňize ýagşylyk edýänlere ýagşylyk edýän bolsaňyz, näme syýlagyňyz bolar? Çünki günäkärler hem şuň ýaly edýänler. Ol oňa elinde girýärmi? O ne edip oň bile gürleşip bilýär. Bihaya. Yok. Düşmanlygyňyzy söýün we olara ýagşylyk edin. Hemişe kardy berin. Şeýseňiz, syýlagyňyz gaty uly bolar. Hem Hudaýyň çağalary bolarsaňyz. Çünki ol gadyr bilmezlere de, erwetlere de rehimlidir. Ataňyzyň rehimli bolşy ýaly rehimnar bolun. İsa, bizi halas et. Höküm çıkarmaň, size de çıkarılmaz. Ýazgyrmaň, ýazgyrylmarsyňyz. Bağışlaň, bağışlanarsyňyz. Ya Reb, bir de ödü olun meleket. Berin, size de berler. Haýsy ölçegi bilen ölçeseňiz, size de şonuň bilen ölçeniler. Hey, kör adam kör ýidip bilermi? Olun ikisem bir çukura ýykylaýmazmy? Sen doğunyň gözündäki çöpü görýärsiňmi, öz gözündäki agacy görmeýärsiňmi? Halifa, bize yol görköz. Rabbimiz bizi halas et. Rabbimiz, seni doğuran ene ne hili bağıtlı. Hudaýyň sözüni eşidýänler we onu berja edýänler bagtlydyr. Hudaýyň hatda iň günäkär adamlary da söýýänligini, olaryň halat edilmegi we Hudaýyň suretine gaýtaryp getirilmegi nätäçliklerini İsa aýdýardy. Yüz ýyllyklaryň dowamyny däpde sorlaryny ýigrenip gelen ýat adamlarymyzy şeýli arzalap, töýüp bolýanlygyny biz bilmeýädik. Halanılmayan bu ayal kimke? O Samaryalı ayal, düşlüklüdür ha. Bolya gideli. Biz imit almalı. Bizim muallim araşyar ahiren. Maňa içeri ýaly suw berermiň? Sen Yehuda ahiri. Men bolsa Samaryaly. Sen nädip suw sorap bilýän? Eger sen Hudaýyň näme berip bilýänligini, kimiň özüňden suw dileýänligini bilýän bolsaň, özüň ondan suw sorardyň. Ol hem sana diýerlik suwny bererdi. Mugallim, sen suw çeker ýaly gabyňam ýok. Guýy bolsa çuň. Sen suw nerden aljak? Bize bu güýüni atamyz Ýakup berdi. Oň özi çağalar sürüler şu ýerden suw içipdirler. Sen näme Ýakupdan ulymy? Bu suwdan içen ýene de suw sar. Ýöne men berjek suwumdan içen adam hiç haçan suw samaz. Ol suw özüni içenler üçin baky ýaşaýyşyň çeşmesidir. Mugallim, gaýdyp suw samaz ýaly. Şu güýüniň ýanyna gelmez ýaly.
Şo sudan maňa da bersene. Git de äriňi çağırıp gel. Men ärim ýok. Ärim ýok diýip sen dogry aýtdyň. Sen 5 äriň bolupdy. Ýöne häzirki ýaşaşyp ýöreniň sen äriň näl? Sen muny dogry aýtdyň. Mugallim, görýän wele sen peýgamber ýalyla. Men ata-babalam şu dagda secde edipdirler. Siz Yehudiler bolsa Hudaýa secde edilýän ýer Ýerusalimde diýersiňiz. Maňa ynanay. Wagt geler ne bu dagda, ne de Ýerusalimde Hudaýa secde edersiňiz. Siz kime secde edýäniňizi bilmeýärsiňiz. Atanyň münasip bolşy ýaly. Oňa hakyky secde edýänler. Ruhda we hakykatda secde etjek wagty geler. Şol wagt eýem geldi. Hudaý ruhdur. Şoň üçin hem oňa secde edýänler ruhda we hakykatda secde etmelidirler. Ha, şolay ýaly. O nädip oň bilen gürleşip bilýär? Ol onuň kimdigini bilýär. Men bilýän, bize Mesihiň geljegini. Şonno ol bize hemme zady habar berer. Hawa, şol men. Gelin, men durmuşunda bolan zatlaň hemmetini bilýän adam baryp görüň. Gelin. Ol Mesih mike? Mesih? Mesih? Vaat edilen peygamber bolup bilmet. Gelin, görüň. Gelin de. Mugallim, al bir azajyk garwan. Menne sizin bilmeýän iýmetiňiz bar. Oňa ýer ýaldat getirip beräýdilermi-ke? Men iýmetim özümi bereniň erkini berja etmekdir we onuň işini gutarmakdyr. Meydanlara seredim. Olar agaryp oraga gelipdir. Teredin näçe adam gelýär? Samariyalılar üçin hem hoş habar. Adamlar İsa'ň ýanyna gelip, oň öz ýanlaryna galmagyny we öwit nesihat bermegini haýyş etdiler. Biz o ýerde 2 gün bolduk. Şonda köp Samariýalılar oňa iman etdiler. Dileň, size berler. Gözleň, taparsaňyz. Kapyny kakyň, size açylar. Çünkü dileýän adam alýanlar. Gözleýän tapýanlar. Kapyny kakany açarlar. Haýsy bir ata ogly çörek sorasa oňa daş berer. Balyň ýerine ýylan berer. Ýa-da ýumurtga dilese içýän berer. Eger siz öz çağlaňyzy bu zatlary bermegi başarýan bolsaňyz, onu gökdäki ataňyz mukaddes ruhuny özünden dileýänlere nä derejede köp berer. Näme ýerkäm diýip janyňyzyň, näme gierkäm diýip bedeniňiziň aladasyny etmäň. Jan iýmitden, beden eşikden beýikdir. Gargalara seredin. Olar nähä ekinek ýerler, ne de hasyl ýygnaýarlar. Olaň garla saklaýan ýerlerem ýok. Şonno da Hudaý olary iýmitlendirýär. Siz guşlardan nä derejede gymmatsyňyz? Haýsyňyz alad edip, boýuňyzy jinnek ýaljak ösürüp bilýäňiz. Ujypsyzca zady da edip bilmeýän bolsaňyz,
Näme üçin başga zatlaryň aladasy ne diýeňiz? Liliyalara seredin. Olar nähili ösýärler. Olar zähmet çekmeýärler. Yüpem egirmeýärler. Süleyman hem öz şöhraty üçin olar ýaly geyinmänler. Eger Hudaý ertesi oda atyljak meýdan otlaryny şeýle geyindirýän bolsa, sizi de geyindirer. Ey imany adlar. Ya Rab, bizim imanımızı köpel. Eger sizde garçysaň tohumy aljak imanyňyz bolup, şol duran incire, yerinden gozganyna deňde geç diýseňiz, ol size kulak asar. Azgınlığa düşmezlik mümkin näler. Ýöne şol azgınlygy alyp barýanyň daat gününe, oňşu çağılaň birini azdırandan boynunu degirmen naşyna asyp deňde oklanany gowalardy. Hudaýyň paçalygy näme meňdeýär? Garçysa tohumyny meňdeýär. Bir adam garçysa tohumyny alyp öz ýerine ekýär. Ol ulolup ullokan agaç bolýar. Göğün kuşlary hem oň şahalaryna gidilenýär. Oň näme arada gurrun edýänine düşünýär. Siz näme bu salgyt ýygnaýjylardyr günäkärler bile iýiçýäňiz? Günäkärler. Lukmana sağlar därler, sırkawlar mätäçdir. Men dogry adamlary därler, günärleri towa çağırmagy geldim. İsa! İsa! Sen meni haýyş edýän, men gyzymy halas et. Ol ölüp barýar. Ýaňy bir 12 ýaşynda haýyş edýän İsa, men öýme gelýär-de. Oň eşiginiň etegini elimi degirsin. Şpalardım. Yayrus, dinle. Yayrus, onu gününe oy. İsa! Gyzyň öllü, moğullyma azar berme. Korkma. Diňe inan, ol sagalar. Kim maňa elini egerdi? Kimdir biri maňa elini egerdi? Men özümden güýjüň çykanyny duýdum. Sana ben elimi degirdim. 12 ýylyň içidir. Kan akmadan ejir çeker. Lukmanlar elimdeki derişdelerimin barını sarp etdim. Men sana elimi degirin vadymy? Şüphalym. Gyzym. Seni imanyň halas etdi. Bar, sagaman git. Minnettar. Oňa gyýdym diýdimi? Hawa, bizim kanunumuza göre ol aýal 12 ýyllap arasa däl ahyry. İsa oň maskaraçylygyny örtde awraýyny aýtyryp berdi. Garaz nämeň? İsan güýjüniňmi? Ýa-da duýgudaşlygynyň şipa berýänligini mene bilmedim.
Ağlamaň. Ol ölmänler, uklap ýatyr. Gyzym. Tur. Oňa ýer ýaly, zat berdim. Hem bu ýerde bolan zat hakda hiç kime aýtmaň. Hojoynyň gyýy direlli, ol direlli, onuň muallim direltdi. Hudaýa şükür. Ol diri. On görkeden gudratlary baradaky gurrunlary ýaýraýardy. Barha köp adamyň ýygyna düşýärdi. Muallim, adamları göýber. Goý olar golaýdaky owalara gidip iýmit tapsynlar. Sebäbi bu ýeri bar, çöllük ýer ahyry. Sizin özüňiz olary naharlarsyňyz. Bizde 5 çörek bile 2 balıktan başka zat ýokda. Öz şöhratynyň hatirasyna bize çöregi sowgat berýän Rep Hudaýymyz mübarekdir. Bu Gudrat. Gudrat. Neler ýanynda? Biziň hemmämizden iýip doýduk. Galanlarynyň ýygyna 12 tebet doldurdyk. İnsan görkeden bu täsini gudraty biziň üçin ak pata boldy we bizi öz ýygyna düşmäge ruhlanýardy. Each day announces it to the following day. Kim meniň ýygyma düşjek? Ya Rab, men seň bilen itjek. Ýöne ilki öýümdäkiler bilen hoşlaşmagy ruhsat der. Adaly elini goýup ýygyna garaýan adam Hudaýyň padşalygy üçin yaramly bolmaz. Kim meniň ýygyma ermek isleýän bolsa, özüni inkar edip haçyny alyp ýygyma düşdün. Kim janyny halas etmek islese, ol onu ýitirer. Kim janyny meniň urumna ýitirse, ol onu halas eder. Tebe bir adam dünýäni gazanyp da özüni ýogaltsa, oňa näme peýdasy bar? Kim men sözlemden utansa, insan oglam özüniň atasynyň mukaddes perişdeleň şöhratyna gelenne ondan utanar. Sizin araňyzda Hudaýyň padşalygyny görmezden ölümi dağıtmajak adamlar bar. From its Korkma ey kiçijik sürü. Çünkü ataňyz padşalygy size bermäge razy boldy. Emläňizi satynla sadaka berin. Özüňize göklerde könülmeýän kiseler we tükenmeýän hazina taýýarlaň. Ol ýere ogry goloýlaşýan näler, güýe de deýýän näler. Hazinaňyz nirede bolsa, ýüregiňiz hem şol ýerde bolar. Ey zenan, sen öz keseliňden sagalýaň.
Seredin. Seredin o sagallı. Kudret. Seredin o sagallı. Gelinle seredin. Yeni doğru Kudret. Hudaýa şöhret. 18 yıl. Muallim. Hudaý seni öz penasında saklasın. İşler ýaly altyn berilipdir. Şifa almak üçin sabat günü däldi. Şo günlüň birinde gelin. Ey 200'lüler. Sizin her biriňiz sabat günü malyňyzyň ýüpüni çözüp, onu soýakmaga äkitmeýär misiniz? Öwraýmyň şu gyzyny şeytan eýem 18 ýyl bäri dank goýupdyr. Näme onu sabat günü derdinden gutarmak bolmaýarmy? İsan getirýän täsiri Rim häkimlerini we biziň dini ýol başlanmady alada goýýardy. İsan getirýän täsir Rim häkimlerini we biziň dini ýol başlanmady alada goýýardy. Patsa? Ol oğurluğun gedaýlaň jelepleň patsasy. Biz olar ýarlary köp gördük. Olar gelýärler de ýitip gidýärler. Ýalňyşmaň. Oň ýygyny eýerýänler köpelýär. Adamlar oňa ananýa. Oň parçalygyna da nanýalar. Men size duýdurýan, eğer tertipsizlik dowam etdirilse, siz jogap berersiňiz. Oň mamla bolmagy mümkin. Şol jelilerini saklamak gerek. Bari ýok 2 teňe. Diňe 2 teňe. Näme beýle a? Men size diýýän. Bu garyp ayal hemmelerden köp berdi. Sebäbilikleň hemmesi özlerinin artanly Hudaý ýoly berdi. Bu ayal bolsa, garyplygyndan ýa-da elindäki barjy çörek pulunu berdi. Sen bize aýt, sen bu zatlara haýsy ýytyýar bilen edýäň? Sana bu ýytyýary kim berdi? Menem sizden soraýyn. Aýtsaňyz lan, Ýahýanyň çokundurmasy gökden berilipmidi ýa-da adamdan? Ýytyýarynyň niredenligini bilmeýäs. Onu menem haýsy ýytyýar bilen edýänimi aýtmaýan. İsan ýüregi ýokolugy duşmanlarynyň diňe gaharyny getirýärdi. Şoň üçin olar onu günäkärlemegiň ýolunu gözleýärdiler. Jenep. Oğlum, dinle, bu ayal zınan üstünde tutuldu. Musa kanununa bunun yağları da aşlap öldürmek buyuruyor. Hova! Onu öldürmeli! Onu öldürmeli! Onu öldürmeli! Sen ne mi diyen? Oğlum, benim 2 tane şahidimden var. Bu ayağına ne mi ceza verelim? Erkek adam nerede? Kanun boýunça ona mı suud etmeli ahire? Sizin haýsyňyz günäsiz bolsaňyz, bu ayala daşy ilki şol atsyn.
Zenan. Olar nirede? Seni ayıplayanlar nirede? Hiç kimim yok. Menem seni ayıplamak. Bar, kaydıp günah etme. Kalkı meni götüreýdi. Yalan boynuma min. Ne görüyorsun mu? Men İsa'ny görýän. Kanunu inkar ediye. Bir dayhan ekin ekmeğe çıkıptı. Savat gününü bozuya. Günahkarlar bilen dostlaşya. Eger şu gidişine yol versek, onunla hemme ona iman eder. O sebäple immiller gelip bizim ibadat kanamızı goýran eder. İsa'ny dodaga düşürmek olary başartmady. Emma olar näme etmeli bolsa-da edip, oňuňuna böwet bolmagy yüreklerine düýdiler. Şeýdip olar şägirtliň arasyndan bir dönük tapdylar. İsa şägirtlerini alıp Zeytun dağına doğa etmäge gitdi. Şo gece İsa çenden aşa hasrat çekdi. Siz näme uklap ýatyrsınız? Turun. Sinaga düşmedi ýaly doğa edin. Yuda. Oşamak bile insan oğluna hainlik edýämiň. Yarep, kılıçlalı mı? Erik gelin, olar tutun. Saklanın, bes edin. Bir garakçyny gözleýän ýaly kılıçly aydaly gelipdiňiz. Men sizin bile her gün ibadathanada bolýardym. Şonda siz maňa el gallyrmadyňyz. Tümlügün höküm sürmeli günüň geleni üçin häzir sizin wagtyňyz geldi. Söyledim. Oňa öz dosty haýynlyk etdimi? Olaň şägirdimidi? Bizim hemmemiz onu gowy tanaýardyk, we ynanýardyk. Gözüňiz aýraýma. Şo gece garawallaryň üstünden güllüler. Seni kim urdu? Velilik et de. Şimdi seni kim urar? Saklanın. Saklanın diye. Onu maslahat alıp gelin. Aýtsana, diýmek sen Mesih mi? Aýtsama, siz inanmarsaňyz. Eger sorasam, jogap bermersiňiz. Mundan beýlek insan ogly gudraty güýçlüğiniň sağ tarapynda oturar. Diýmek, sen Hudaýyň ogulla. Mennigimi sen aýdyp dursaň ha. Ol Hudaýa dil ýetirýär. Bize başga şaýat. Siz ol Hudaýa dil ýetirenini eşitdiňiz. Biz onun öz alnından eşitdik. Ölüme münasip.
Onu Pilatus'un yanına alıp barar. Onu ekidin. Şeýdip onu Rim hökümdary Pilatus'un ýanyna alyp gitdiler. Zalim Pilatus eýýän müňlerçe adamy haza çüýlemäge höküm edipdi. Muň ýaly ir gelip siz menden näme isleýäňiz? Adam halka azdırıyor. Ol bütün Yahuda'da gozgalyny çağırýar. Ol günäli. Kaysara salygy tölemegi gadagan edýär. Özüni hem Mesih, hem padşah diýip yglan edýär. Padşah? Sen Yahudan padşahsy? Özüň aýdýan. Kaysardan başga padşahymyz ýok. Kanunumuz boýunça ol ölmelidir. Sebäbi ol özüni Hudaýyň ogly diýip atlandyrýar. Men munna ölüme münasip günä tapmadım. Men muny kamçylap, kowuk goýbermegi buýurýan. Eger onu boşadaýsyň, onu Kaysara dost dälsin. Onu haza çüýle. Sen onu kamçyla. Özüni padşah saýan adam Kaysaryň düşmanydyr. Sen näme garaşýan? Onu ekidin. Onu öldürün. Haça çüýle. Sen adın näme? Men Kirneyeli Simun. Sen götürürsün. Yükler kesin. Biz sen için ağlayas. Al iç. İç. Ya Rab, iç. Ýerusalimyň gyzlary. Men üçin ağlama. Özüňiz hem çağılyňyz üçin ağla. Eger gök ağaca şeýle diýen bolsalar, onu gursuna näme bor? Hudaý saňa kömek etsin.
Atlaran. Atam, olan günahsini geç. Näme diýenini özlerem bilen ok. Özler halat etdi. Oy özünem halat etdin-de. Eger sen Mesih bolsaň ödüň halas etdi. Açdan düşdi. Hani kudretlerden bir yerini görkezde. Ağaçtan atılan kişi Hudaý tarapyndan näletlenendir. Hazret, yiti hancar kimin, yüreğimi dilli. Gaýgy, ýiti gylyç deý, senin ýüregiňe sanjalar. Meni bağışla. Ver. Sen Mesih bolsaň ödüňem bilem halas et. Sen Hudaýdan gorkaň okmy? Ol hiç ýyly günah etmese de biziň ýaly jeda aldy. Ya Rab, cennete baranda menem ýatla. Söz berýän. Şu gün men bilen bile cennette bolarsyň. Günnüýüň gün örtany älim jakyn 3 sagatlap garalyp durdy. Atam. Ruhumy sen eline berýän. Ey Hudaý, bu adam hakykatdan hem Hudaýyň ogly eken. Şo ýerde İsa'nın höküm edilmegine gatnaşmadyk. Maslahatyň dogruçul bir agdasy bardy. Onuň ady Arimatýaly Ýusupdy. Ol sabat günü başlanýança İsa'nın cesedini jaýlamagy Pilatusdan ruhsat aldy. Bizi bağışla. Biz Rabbimiziň cesediniň izinden gelýäs.
Elbette. Yönü tizrek bolun. Savat günü yetip gelýär. Ol näme üçin öldürilmeli? Eger ol Hudaýdan gelenmirdi, onda näme üçin öden öldürmäge ruhsat berdi? Menem edil şo soragy beripdim. İnsan gara güýçlüň üstüne maqtyary bardy. Hatta ölüler oňa boyun bolýardylar. Näme üçin ol özi üçin iştat etmedike? Men oň ýanyna 3 ýyllap boldum. Men oň mesihdigine inanýardym. Ine de ol öldü. Men nereye gitmeli? Niye hili gaýgyly waka? Yöne, şöhratın neticesi bile. Biz Rebbin cesedini yağlamak üçün, üçülüncü gün elimizde müş kanvar isli yağları alıp, kavrın yanına vardık. Seredin, daha şayrılıptır. Petru, Yakup, Yahya, kulagasın. Gavran ağzının akıdaş ayrıttır. Biz o yere girdik, yöne Rebbin cesedi yok eken. Kimdir bir Rebbin cesedini alıp gidipdir? On nere koyullarını bilem yok. Näme? Rebbin cesedi yitipdir. Barıngda, özüňizem göräýin. Petrus gawra girip çıkan soň, beýleki şägirtleň ýanyna gitdi. Ýöne men hiç taýda düşünmän, zar ağlap ol ýerde galdym. Onu eskerler. Ýafar feýler edenler. Olar hatta o aradaky atlamany yok etmege yüreklerine dövenler. Ey naçar, näme üçin ağlayan? Rebbimin cesedi yetipdir. Onu nere koyurlaryny bilemok. Ey naçar. Näme üçin ağlayan? Sen bu ýerden kimi gözleýän? Cenab, eger sen onu alan bolsaň, onuň cesedini nerde goýanyňy aýt. Men oň ýanyna gitjek. Meryem. Muallim. Maňa eliňi degirme. Sebäbi men entäk atamyň ýanyna baramok. Ýa Reb, sen diýer ekeniň. Barda, muny dogonlanmaýt. Sen bizi unutmaňsyň. Hudaý bizi terk etmändir. Olary aýt. Men Rebbi gördüm. Men Mesih'i gördüm.
Ol ölümden nirellime? Hawa. Nädip? Ol ölümden güýçlidir. Onu näme üçin ölmeli? Ölümü yeňmek üçin. O gün men bir wada hemme zada düşünmedim. Ýöne ýa-da köp gedek görünýär. We taglimat berdi. İsa gelmedinden bir näçe ýüdýärlikler öňünden Peygamberler Mesihiň çekjek jepalary barada velilik edipdirler. İşaya bizim günälerimiz üçin oň beden deşildi. Bize parahatlyk getirmek üçin o jepa çekdi. Biz oň yaralar arkaly şifa tapdyk diýe. Musa Peygamber Ağaçtan atılan islenlik kişi Huday tarapından lagnatlananlar deyipdir. İsa haçta bizim güne lagnatlarımızı ve ölümü öz üstüne allay. Oň ölümü ve dirilmesi bizi erwetligiň gannallarından, tümlügiň ve gorkuýynyň häkimliginden hem utançdan azat etdi. Şeýdip Hudaýyň ýer ýüzündäki hemme adamlaryň öz akpatasyny aljakdygy barada owraýma beren wadasy ýerine ýetdi. Hemme adamlar? Ayallarymmy? İsa meni owraýmyň gyýdy diýip atlanyrdy. Henem oň üçin gymmatlysyň. Henem gan akmasy bolan ayal we men ýaly. Ak pata münasipdiň. Indi hiç kime utanç içinde ýa-da gorkuda ýaşamak gerek gel. Hudaý bizi görýän ýa-da eşidýän däldir öýdüp gorkmagam gerek gel. İsa özü hakda şey diýdi. Rabbim ruhu maňa seňni. Çünki ol meni garyplara hoş habar wagt etmäge, esirlere azatlygy, körlere gözleriniň açyljagyny, edilenleri halas etjegini, Rabbin ajaýyp günüň gelenini habar bermäge meshetdi. İsa hemmeleri, hatta arası hasaplanılmayan kesel ayarları da elini koyup şapa veriyedi. Ol çağaları, erkekleri, ayarları, bayları, garipları, doğru adamları ve günahkarları talaymat hem özlerinin mertebelerini kaydıp verdi. İsa adamlara şapa verdi. Arvaq cınları kovdu. Özüne onanyaları hemmesini şeytanın gannallarından halat etti. Şeydip ol hemme ruhlarının üstünün ihtiyarının bardığını görkezdi. İsa adamları ölümlenim diriltti. Şeydip özünün ölüm üstünün ihtiyarının bardığını görkezdi. Şeytan bilen kara güýçler Golgotadaky haçda ýeňiş kazananlygyny anamly bolsalar da, İsa yamanlygyň we ölümüň häkimligini ayaklar astyna baskalap, ölümden dirildi. Diýmek ol Mesihde. Aha. İsa eden zatlaryny diňe Hudaýyň wagt eden Mesih edip biler. Biziň anamyzy we söýgüýimizi diňe rehimil, duýgudyş, gudraty güýçli Mesih münasipdir. Hudaý dünýäni yaradanyny, erkegi we aýaly öz huduryna ýaşaýaka, şatlygyny paýlaşmak üçin yaratdy. Oň maksady şeýledi. Ýöne biz oňa inanmadyk, tagşyryklaryna boyun bolmadyk. Bu utançly hereket bizi Hudaýdan aýra saldy. Erkek bilen aýal hem bir-birinden daşlaşdy. Bizim diýen etmezlikde ýaşamagymyzy dowam etdirýär. Ýazgyda günah etmedik adam ýok diýilýär. Günahnyň netijesi ölüm we Hudaýdan aýra düşmekdir. Ýöne biziň Hudaýyň söýgüsini bilmän, maskaraçylykda we gorkuda ýaşamagymyzy ol islemedi. Awraýymyň oğlunyň deregine Hudaýyň gozy berşi ýaly. Ol İsany biziň deregimizi ölmek üçin berdi. İsaň durmuşy, ölümi we ölümden dirilmesi
oň ýzyny eýerenleriň Hudaý bilen ýitiren ara gatnaşygyny dekeltdi. Kudraty güýçli Hudaý bilen bolan bu bir gatnaşygy hatda ölümmüzem ödüp bilmez. Garakçy haçly ölüp barýaka İsa iman edip, halasgaryň şu gün men bile cennetde bolarsyň diýen sözlerini eşitdi. İsa'ň halasgardygyna iman etmek bile biz ebedi cezadan gutulýar we Hudaý bilen baky ýaşaýar. Nädip? İmanı oň ýzyny eýermek bile. Ol men ýalyny kabul edermi? Meryem kimdi muňa mysallarys? Kabul ediljegimi nädip bilerim? Oňa iman et. Dilek et. Oň bile gürleş. Gökdäki Atam, sen mukaddes hem dogrusun. Söýgüň üçin saňa minnetdar. Men teň öňünde günäkärdirin. İsa Mesihim dünýä gelip utanç we günä lagnatyny goýran eden üçin oň men deregime ölen üçin minnetdar. Men öz halasgarymyň ýzyna eýermek isleýän. Meni bagyşlap kabul edeniň üçin minnetdar. Amin. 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 Minnetdar. Minnetdar. İsa goýullan men sesimi eşder. Men olary tanaýan. Olar men ýyzyma düşerler diýdi. Rivka, İsa seni tanaýa. Ol seni söýýär. Bu Hudaý bilen baky gatnaşyklaň başlangıçydyr. Onu ýakyndan tanamak we oňa bil baglamak bile gatnaşyk berkär. Oňa anan. Biz oň sözü boýunça ýaşamak bilen ösýäs. İmanyny dilek etmek bile. Ara gatnaşykda hem ösýäs. İsaň şu sözlerini ýatda saklamak bile başgalary halasgar hakda gurrun berer. Hudaý size ak pata bersin. Yerde gökte ähli ıhtiyarım maňa berildi. Şoň üçin gidiňne hemme milletleri şägird edin. Olary ata, ogul we mukaddes ruhyň ady bile çokundyryň. Size tawşyran bar zatlamy berja etmegi olara öwredin. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilenlerin. Amin.